Giç yaxşı. Salamu aleykum mehriban adamlar. Qowum yaxşym taplaňyz. Janyňyz sagmy. Türkde ýaşap ýören dogannym. Allah jan size bir kömek etsin. O yaradan. Kösen ýani kenigi eşitdim. Köpüňizi ýygnapdyrlar. O deport edýänmişler. O üzüldüm. Gynanýan. We geçmiş bolsun ýan. Inni ýönen aýtsak, ýönen aýdymdy. Türkde ýaşaýan türkmen doganlarymyň barysy kaçak galana, yani oturması bağıranma şotaydı. Oturum izinlisi, ken. Bunu diýmek bilen näme bolýar? Sana bermedik bolsalar oturum izin. Sen almadyk bolsaň, günä senne. Sen ýoluny gözlänälsiň, bir ýerden berilen nälir? Başyň sallak gidensiň. Men onu iminnoy täze gelenlere degişler sebäbi bir kil mi ýa-da o bir kil neş uşwaşsandan soň berilen aktyn bilýän köp ýerde ret çyk ýa-da diýär. Ýöne ondan öňküler ne urşam 2023'de başladı uruş. Pardon 2022'de başladı. 2022'den öň Lüboy kişi alyp bilýärdi. Sen şoň üçin almadyk bolsaň, innem gaçyp gören bolsaň, doganjyň bu diňe sen günä. Sen wagtyny etmeliň şol atlary. Sen diýsiň aladasyny ýaşykdan etmeli. Soň ýaşyň bir sene baran soň şumat diýsin molaýsatda ýa-da protezda gelmeler. Sen çirim çekýänmi, nasatýanmy? Şoň adgalosk diýler orçasy. Şoň netijesini belli bir wagtdan soň görürsiň. Sen erbetligi diýänmi şonu? Sen gönü görmersiň şoň netijesini. Belli bir wagtdan soň görürsiň şoň azasyny, eden ýamanlyklaryny. We elbetde ýagşylyk etseň oňam netijesini görürsiň. Bir ýerde gapyň açylar, bir ýerde bir gülüp bakar ýüzüňe, bir ýerde biz oçurt geçersiň, bir ýerde äp bererler, hiç diýmezler. Yani bu dünýä käwat bir ýokary ýükselik görüň. Esasanam gijeleri, akşamlary, yıldızlar we aýlar we biz berdim ýekezi nokutçuk biz. Bizim üstümizem asman, aýagym aşagym asman, boşluk ýani, kosmos. Şuňaňmy? Siz näme pikir etseňiz, näme etseňiz şolar gaýdyp gelýänler. Bu yaradanyň bir özelligi. Şoň üçin däli gynanmalar, olaryň enatasyna gynanmaly. Siz enatasy terbiýe beren bolsa, çağalaryna öwreden bolsa, oglum şudy halaly, baran ýerinde, baran öýüňiň däp desurlaryny bolýan bolsa, sen kimliň alardyň? Sen gelip dänim başga ýurdun içinde gidip görsiň, sen adyň tutanak türk doganym diýip ýüzlenýärler, sana türkmenler şey diýip dawranmaýa Aşgabatda. Masal alýanlar Aşgabat diýip. Bu arada Aşgabatlar diňe vilayetden gelenlerine däl öz aramyzda da şoňşamyzak biz. Plan rayon nikdi. Neyse, Aşgabatda akylyň özü sygdyranak seni Türkmenistana. Yani dawet berýän Türkiýe gelip sen türkmen dogannym, sen men ata-babam zat diýip fiilak gezýärler. Yani sen şoýa mümkinçiligiň ma? Ýat ýurtda ýaşap ýörsiň, dileme öwrenen bir şu azatlykdan peýdalanan. Onuň görýän dänim kimlik alyp bilmediňmi gaçak gezýän. Çok aýyp ýani. Şu ýaşyňa gelip saçyňa ağam ýerenler. Bilemek bir aň ýermenler däro. Kimlik siz gezip ýörsiňiz o. Men şonu aýtsak boldum.
Mona Lisa'nın şu kvadratçık yerine men yüzüm bolmaly. Şoň üçin şu tak şey dodadygyny goýaýyn şey. Opşym şeylerek kime diýen gaçak galanlara diýen gaçak galanlara kimlik almadyklara 2020 käsel almadyk şoň alada sen etmedik öň almadyklara diýen gynanma näme diýe ölüçin gynanma däl üçin gynan näme bir şöyle nakyljygam mady kimlik alyp bilmän nem deport lagerlerde ýatyrlar adamlar şoňa gynanýan doganjy bir giden naprimer diýenleri işleýärler pul gazanýarlar diýelim misal üçin näçe gazanýarlyny bilemek de onu aýlyk $300 $400 neyse çilim çekýärler piýe içýärler zat edýärler çekin nifivesini ýöne şey yamaklaryny yama birinji kimliğini как законопослушный гражданин ýalyp bolup ýaşa bir ýurtda haýsy türk ors ýene gara gör gelip Türkmenistanda şey diýip ýaşaýar ýa-da tanış bilişiňe daşary ýurt türkmen näl özbek däl gazak däl imin ors kulturyny sivilni ýurtlardan gelip Russiýadan gelip gaçak ýaşaýar bir ýyllap ýa bir plança ýyllap ýok orslar ýaşaýar uçtan dolayı 5-6 ay ýaşaýar bilýärler ýöne çykanda deport pulunu töläp çykýarlar şola ýygnaýarlar mene görema o ýygnanan eşdemek ýygnaýan badyrym может быть diýmek bizde problema yani menim türkmen senim türkmen ýöne sen eden ýalňyşyň üçin menim maňa da ýaşataýak ay türkmenler şeýle aýdýar düşünýär ýöne men bir ýerde men adam çyksa diýeri gowy tarapdan çyksa şol senin kapirkaňy girýär senin buýsanyp bilersiň ene men türkmenim çempion mir boldy ýa dünýäniň iň baý adamy ne men türkmenim şo diýip bilersiň düşünýärmi ne garşylygam şol ýaly ogurluk bolsun ýa ýene gara gör bolsun ene türkmen etdi diýilýär Yigirmi kaçak galym diye bilemem. 20 näme degini ol diýmek sende problema var. Döwlet sen düzelt bilmedik bolsaň, sen alyp bilmedik bolsaň sende problema var. Başgalardan gözleme. Bir ýerden merlen akmy, başga ýerden aljak bol. Näme üçin? Ala böyle, naprimer diýenleri belli bir sloy nasileniýede ýok. Näme üçin şol ýaly? Näme üçin planyna var sende ýok? Näme imin noý sen aýrýarlar? Bilýän eten aýrymçylyk ýokturdy. Как положено, akma ak, garam gara. Köp ýerine. Türkmenistan maly söz ýok. O Türkmenistan pasportdan berilen adam ol atdan bilýär. Ýöne sen etmelatdan etmedin doganjym. Ennem şoň bahas azadan çekýän. Azatyny çekýän. Alayın doganjym, alayın görmändim. Alma. Alo. Alo. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Koma ödelle. Şükür ýaşam. Ona kimlik vardı burada sorak geçecekti. Men şuna 2 ýerek başvurdum bolsa kimlik çıkmadı nädip olam biziň ýanky ýamaňy yapmaly diýen şoňa düşünmedim näme. Biziň 2 ýerek 2020'de başvurdum 20'de. Daha ikisine de ol näme buna bolup biler. Önde bu problem vardır diýem. Şonu düşündirip berermi? Awo. 2 ýerden bir ýerden urduň başvuruny. Yok 2 yerden urdum şu an. Bir Ankara'dan urdum, bir İstanbul'dan urdum. Aslında ben Ankara'dan aldım. Başta gelen maatlım 2018'de Ankara'dan aldım. 2019'da Ankara'dan aldım. 2020'de çıkmadı, 2021'de çıkmadı.
İkisinde de Ankara'dan çıkmadı da. Dördüsünde de Ankara'dan verdin ha. Yok yok. 2 yedek Ankara'da aldım. Üçüncüyü Ankara'ya başırdım. Bolmadan 2020'den İstanbul'a başırdım. Seret, Doğancığım, Hı hı. ulu yerden ulu yere bökkendir sen Ankara almadık bolsa sen şu taýda özüň pikirlenip görmelär. Seret, Hı kiçi hı. şäherler bar. Doğa Soğlanım, Alli, Aydın'dan, Artvin'den, şol Gruziýa ýakyn şäherden Alli. Şolum Antalya'da ýaşaýardy. Hı hı. Antalya'da da Berlin akdy. Onuň neme diye göçüdara diye şeri diýerler. O pardon göçüdara diye dokument düzeltip berýänler de Türkler ýöne Türkmenler. Hı hı. Gidýär bulum ret çykma sansyň diye 90% diye. Sen näme gitdiňim şu şäherleriň birine gitdi, şu taýdan jaý tutdy özüňe. Şu taýdan al çykar 100% çykýar diye. Çykyp ýygyňa alyp jaýyňa ýygyňda Antalya'daky jaýyňa gaýdyp gelýär diye. Indi şo gidýär 3 ay şu jaýynda galýa. Onuň şu kimligini alýa göçüdara bir barýa öýünden gelme mümkin ýa der. Hiç gaýtdy boldy. Aldy şol bolan. Bir Ol gezek ret şol ýalyk boldy. Onuň ret çykan soň sen girip çykansyň ara ýurtda Gruziýada da. Bollum öwedeli men aýdyp bilermini. Aýdyram. Indi men 2020'de başırdım. 2020'de başırdım. Ondan adam çıkmadı. Red çıktı. Ondan avukat tuttuk yankı. Başlığım avukat tuttu. Avukat tutup yankı Goçedar'a vardık. Adettik yankı. Bizde günah yok. Dokumentte sonra vadiydi. Bolya sonra vadip. Näme sonra vadiyse aydın oktor. Ondan bizim o pasporta teretti. Kim vaktim bana men pasportum. O mağıt var. Hemme de dokumentim. Men 2 ýyl alyp gezdim men. 3 başda 3 ýyl alyp gezdim. 4-nji ýyl red geldi diýip aýtdyk. Ondan şo taýda awukatym aýtdy, patronum aýtdy. Avukat aýtdy, İstanbul'a başyr diýdi. İstanbul'a başyrdan diýdi, İstanbul'a çykar diýdi. Bolýa diýip İstanbul'dan avukat tutdy patron. İstanbul'dan avukat tutdy da İstanbul'a geldik biz ýazlyga. İstanbul'da da başyrdyk ondan hem red geldi. Awukadam şonu aýdyp berbilin o, bilýärmi? Indi awukada dinle pul bermesen bolan ama awukada de men aýtdym patrona awukat tutma. Tutsam men o kadar bermeli, param ýok. Hem boş yer men halledem, sen yeter babam wagt men hasta wakken. Yeter babam wagt bolýar. Indi şonu 2020'de red geldi. Indi bilýärmi men özüme şu bilmändim senden soraýan. Dokumentde özüňizden kemçilik özüňizden gözleýän diýär. Näme kemçilik bolup biler şolny? Dokument dogry. Pasportda kemçilik yok. Nämeden bolup biler? Doğancığım adyňam bilen akgonmara adyň nämedi? Devran. Döwranjan teret men Türkde uruş 2023'te çykdym men Türkden. 2022'den 2023'den çykdym. Neyse, şondan men madamada bady menni kimlik hiç problemi döräne. Goşudara diýämi men gün talap edýärdim goşudara. Näme eksik? Toýst men Türkmenistany bilmesem hem şuňa diýip bilýärdim. Maňa açyklap ber şunu. Başyny ýetdirýärdi. Diýenak başyň ýanyna diýärdim. Çünkü men özgür bir döwletdi. Onuň saňa bolmaýar ret çykýar diýär. He bolýar. Naprimер diýende maňa ret çykma diýsem, ýöne neyse ret çykýarmy? Gidýän. We başga türkmenlere de kömek etdim. Kän türkmene kömek etdim men. Başyň ýanyna gelip utanyp dura çekin. Ay näme etsek boray agam diýip. Duraw jigin. Bär Türkmenistan el bar gonu girýän oşura durýan. Ene men dokumentdem plany işgär maňa açyklap berene. Meni näme aýrymçylyk edýän, näme men yrkçylyk edýän, men bilen sizden ogudan bolan üçin ýa-da bir padýob şu özüňi çekmeli düşünýärmi? Näme üçin imin noý saňa beren sen özüň gyzyklanyp gören akmy şol atdary. Maksat hoş geldin. Inni Maksat saat bilen maksat näle bolsa Türkde ýaşap ýörler, menden köpräk çörek edip Türkde bilýänler. dogry hoş geldin maksat. Inni ýanky bizem şol ýanky şu ulusynyň ýanyna bizem girdik şonu. Girdik golin red çykýar senki diýär bilýärmi? Ýanky sen aýtýaňa bizem girdik şoň. Naçalnyň iň ulusyna girdik Goçedara. Şolum red diýär. Sebäni aýtýan aýdan ok, sebäni aýdan ok. Şoň 3 gezek girdik biz.
Indi men şoňa düşünmäňsiň, bilmäňsiň, belki Doğrudur. sen Hoş düşünjün. ya. Aram teret. Yıl verştaydı da 7 yıl verştaydı. Menne de şu neme geçen ya şu neme İstanbul ama İmamoğlu var Sayloğlu seçimde. Ana şonno iptal oldu menki. Emma terden başvuru yaptım, terden aldım. Elbette pul çıktıysa 700 lira mı üstüne kan töledim. Yönü aldım. Diyecek kolyanım var hazır her kimde bir hil bolup bilýär. O hazır plan senka yorum yapmak men üçin maňa görä ýalňyş şol kimde bir hilek ýagdaý bolýar da. Elbette bara talap etme görnüşüň ýa-ni talap etmiş şoňa bagly. %99% ýa-ni 1%dem ýa-ni işgärlere, hökümete, döwletiň özüne bagly bolup bilýär. %99% saňa bagly. Sen çöz bilýän şol. Sonra da sesini çıkarmadyk bolsaň, ýene de awkada da pul tölen bolsaň da şu problema sen ne bar sebäbi baram. Kanun boýunça töledin, elinde pul töleniniň barada dokumentleň, zatlaň bar sen. Notarus neme pul töleýän. Onsoň rendewüň we ýeneň we hak balojna. Dogrymy? Birinji gerek duraňa. Kaça men kiftansiýa Awkatlar tutup pul bermeler. O bilen awkatlar bar, meňe hawa teredam şonu jimere ýazyp bolýar. Mysal üçin jimere ýan ine men hemme adam töledim. Ine de rendewüm in hada tölendim hakyny hemme etdim. Men Türkmenistan raýaty ýöne maňa sizin göçedaraňyz kimligimi bermedi, iptal etdi we açıklama ýapanok diýip gün düýbüne bara PTT baryp ýazyp bilýän gün kak balojny PTT barýan jimere ýazýan. Şondan saňa bir aýyň içinde jogap gelýär, aňyr gitdi bir aý. Jogap gelýär, sol nämeden bolsa täzeler berýärler senkini. Şon ýalak ýagdaýlaram ba. Ýöne birimiz ya viziyatka vermeli ya awkat tutmaly şon ýalak düşünjäne mediýatda. Şu men awkat meselesi bolýar bolýar myrryk matlanýar sebäbi awkat diýlen adam tenýäli menýäli adam ýöne kanunlar bilýär, hukuky borjy bilýär. Men awkat diýlen zady bara halamok sebäbi bara mut ýerden pul alýar, boş ýerden pul alýar şol. Hiç adam eden okşor. Sen başarmayan, oňurmaýanyň üçin şoňa pul bermeli bolýan. Bir giden pul bermeli sen oňa. Berme, sen özüň jimerede ýaz bilýän ol sen ýokary migrasiýaň, migrasiýa diýene göçedaraň ýokarysy adam bar o. Ýazy bermeli. Elinde ýöne bara her pul töleňde, her bir iş edende şoň bara sut namasyny hökman alyp galmaly. Hökman surat almaly. Onun arda doğrudur. Yani aýtjak bolýan biz bilmämiz. Soň men kizenden çykan ok. Başlamy kizenden çykdy. Ýöne şu wagt öwedgerli şey diýdi bolen men şondan şu wagt goşuldum. Häzirne gelmeýän adamdan kama ret gelen oğlundan gatken. Häzirne men aýtjak Şu wagt bolýar. Türkmen oğlundan ret indi bolýar şu wagt gelýär diýen maksatları. Näme üçin gelýär şu wagtne? Şu wagtne şu şakaçyny berilen o kimlik näme üçin indi red diýilýär? Şonu düşündirip berdine. Näme üçin gelýär? Şonu var. Öde mara başka millet eden oklarda näme üçin diňe türkmene bolýar? Näme üçin diňe türkmene bolýar? Ba, wizer zatly gezip beren millet o halk ýöne näme üçin iminne bize bolýar? Bu taýda problema bar. Yapmanın şonu açıklap berdi. Yani men şu wagt öwedeli şey öwedilden sorajak boluş wagt red gelip otur şu wagt. Şonu açıklap berdi ýanny. Men aýdyp oturna. Teredam. Başka şäherden aldydy. Men uly şäherden almady. Başka näde fin çeýnäp berenini men bilemem. Yani öwediljan düşünmediň de in häzir şu wagt. Yok öwedel la. Şu adam red gelip oturdy ýani. Şu adam red gelip otur şu. Şu wagt bara. Opşy durdurdylar şu wagt ha. Şu wagt edýänler ýalňyş teret. Heme pulunu alıp töledýärler, vergi ödedýärler. Bir giden pul töledýärler o. Kasa var pul töleýän ha. Sigorta alýan, rendew alýan. Vergisini berýän. Ýani kimliň pulunu çen alýar da senden soň saňa diýe iptal senki diýe reddedildi diýe. Ne puluny ýyzyna berýän, ne ýene bir zadyň ýyzyna berýän, ne açıklama ýapýar. Ha, indi berde problema nirde? Yani ilk pikirlenip görmeli. Bunu ne hak bilen etdi? Muňa kim ruhsat berýär? Muň düýbi nirde? Biziň hökümetimiz, biziň
öz döwletimiz, öz baş tutanlarymyz, öz işgärlerimiz bulara şonu etdi ýa-ni ýurda dolansyň niýelermi, bizi uğratjak bolýarmy, ýurda saljak bolýarmy, näme? Bize düýp manysi, düýbi gerek. Yani problema nirden çykanyny bilmese, maksat. ýöne çözülmeýäs. Düşünmedim. Maksatça näde? Hemme zaten bara ýurda bizim hökümete bağlar. Yok. Serede men aýdýan mysal getirýän, kim diýen Ha. problema nirde? Ýöne gen Men- aýarlawjum seret. Bizim vizamyz bara, kimligimiz, oturma izinimiz. Bizim hökümetimiz ruhsat bermese de, ha, bizim döwletimiziň ruhsat berse berýär, bermese berenok. Düşünüp bilýärmi? Şöýerde kaýsydyr bir raýat da Türkmenistanyň hökümeti jogap berýär, şolara viza berdiýse berýär, bermäň diýse de berenok. Şonam ýadyňdan çykarma. Ona biljekler, men pikirim, men öwrenenim, men hem köp araşdyrdym şonu. Esas sebäplerden biri, ine 2-3 ýyl izne 2 ýyllyk, 1 ýyllyk oturmyzdan alynýar. Soňunda da, soňky bilemede de red gelýär. Näme üçin diýende de, şol adamyň nähil bärde geçinýäni, näme iş etýämi, şol belli. Şonuň üçin men 2017-de gelemde, 18-de uje maaş şirketlik nemem zat aýtdy. Bankda niýe bolsam şot aç dedi. Eger raboçy viza almajak bolsaň şot aç dedi. Sebäbi şol adamyň nähili girdiýisi barlygyny aňarda şolar bankyski şoduň ýok sen işläň hakyda näme bilen hakda bilgi ýok. Şol bolaýmaly liboy adamdan. Köp red gelenleriň sebäbi Allah'was men emmes diýjekler. Şo sebäpden red geldi. Men bu bilýim, meniň bilişime görä. Evet. Dogrymy ýalňyşmy siz karar berin. Aýarlaw. Indi bolýa. Red geldi, oňa da düşünürler näme sebäpden pulunu alýa onu adamdan halkyň näme üçin pulunu alyp pulunu töledip soňra red gelýär. Näme üçin pulunu ýygyna berenok? Töleden soň. Yani berde bir haksızlyk var. Şonu aýtjak bolýan men. Problema nirde? Kim etdi? Kim ruhsat berýär? Yani bize eýe çykmaly kim? Men şonu aýtjak bolýan aýarlawjum. Yani berde bara men tarap tutanmak. Men üçin Türkmenistanyň hökümeti yok yani bolmadan bir. Yani şu Gülşat aýarlawjum mara men siz gowur yani gowunuňda hiç ýyl degmek islenmek. Bankda şoduňda pul bolmaly diýipsiň o bankda şodu bolan adam pul bolan adam Türkde näme işlesin aýjan aýarlawjum yani men size bara bagyşlaň bolýan gowunuňda degmejek bolýanlar şu wagtda sen bolýan bara ya tarap tutma jan aýarlawjum dogruň tarabyna bol dogru bolsun bilýän we emin bol birdadan çykjagam bolsaň birdada duşman boljagam bolsaň ilki şonu bil tana näme tarabyndan çykýan näme duşmançylyk edýär Sana belli edo maksat. agam Bulogunu tutup men kopuk islen olor, maksat sen hökümet deyip Can yanını Teret agam. tarafına gidiyorsun sen. hökümet kim Ben aýtdym men Hökümet kim? Sen karışma Men burnunu işgärim sokma dämi? deyip. Agenti düdük Halkyň näme sen o? Seret ağam, durmuş men ki, Seret ağamcan, men diýýärim öýdüm bilýän, durmuş men ki, dilmen ki, öýdüm jogap berýän, sen süýranma oga, seni dahil edýänmi ýa öýdüm ağam dahil edýänmi? Tankytlajak men hakkymma, men gärim ol, men tankytlamany hakkymma. Kanuny tankytlaýan. Men bilerim sen pozisiýa. Sen pozisiýan mara men, Seret ağam, men adalat düşünýän. Adalat, dogry, hakykat men şoň tarapynda. Kimligine garamazdan, kişiligine garamazdan Ben adalat sana alymy. men öz hakyma hukum talap edýän, öz adalatymy talap edýän. Sen bütünden geljek iş mi adalat? Men özümün küýün talap edýän düşünýän maga men öz zadymy talap edýän, öz hakkym hukum talap edýän. Edýän. Näme üçin maskara bolýan? Hani näme diýip maskara bolýan? Men ýalňyşlarda ýalňyş dogrularda öwredip maskara etler otýar. Hökümeti näme prezident ýani Hudaý alet görkezmäň o emira ullukany ulan araw sen o hökümeti näme Hudaý alet görkezjek bolýanma ýa? Hökümet näme bar o agam o? Hökümetdir de işgär, halkyň gullur da araw. Hökümet. Ya ağamcan Teret erik oğluna sen doğrudan. Haýsyň hökümet şonu aýtyp ber. Men ödüm ka jogap berýän, men hiçmi gowduya erwet diýip demedem, ol saň kime görä gow, kime görä erwet. Ýalňyşa dogra ödüm karar berýän.
Sürü Düşünýärmi? diye. Serhat ağam. Her Sen ýerine- näme üçin hukumat Hudaý alet görkezýän ol gudurotdymy nämesi bar? Her hükümetin gowy tarapy bolýar, erwet tarapy bolýar. Bu Hawa. dünýädäki planetadaky adamlaryň hiç birine aklynda saklan, hiç birine yaranyp bolmaz. Men yaranjak bolanmakda şoň üçin Sen kime yaranjak bolanmak hiç kimi Perişte bolsaňam, melek bolsaňam, sen bu adamlar ýaly pis zat ýokdur dünýede. Emira. Ören okmu, Sen ara. Türk Turkan, ören okmu? Innine ağaca adamları yokmu? Haýsyny görseň pişigiňe nakar dökön bol, gujugyňe nakar dök. Näme diýdigini bilýärmi şu manyny berýär. Siz şu pişiklerçe, gujuklarçe de ýok diýdi, şol. Ondan kim münakaryň türkler münakar däldir, hawa pişige berse bersin, kime berse gelýär berme. Günäkär adamlar günäkär. Adamlar öz zadyny pişige bersin, gujuga bersin, guşa bersin, adama bersin. Görküden soň baýlarym şulara berenden, gujuklere, pişiklere berenden gowurýanlydy, şol. Ağam güçlere de bermeli. Gözü Güçlere de doymaz bermeli. diýdi. Adamlaryň gözü doymaz diýdi, şol. Janylar Ay, jananlar. Adamlarym jananlar. Hayvanlıklardan özül adamlara akıl vermiş Allah Teala. Düşünýärmi? Hayvanlardan özül hayvanlardan başgadır adamlar. Maksatsan apalyandan ayırdım bağışlar, samsyk gurunlar, alergiýa mala ondan çıkarmaly bolýanlar şuraýalyk ýagdaýlarda. Bu Bundan dünýä başka yere geçip gitti. men çıkardım onu. Yok am Bu başta. dünýä diňe Aydy öram dinle. bir adamyň Gowettin. adam diýip özüňi ýokary derejede bir zat hasaplayan bolsaň, onu sen gatýalňyşa. Sen türk'e gelmänkäňem olar söýýädi haýwany. Sen türk'den giden soňam söýýär haýwany. Sen haýwany kiçeltjek bolýan bolsaň, ýagny şu haýwany sen onu yaradanyň öňüne düşýän. Düşünýärmi? Yaradan hemme zady bilip yaradýar. Senim gerek, tarakanam gerek, alakada gerek, uşam gerek. Men gurleşip bilýänleyip sen üýtgeşikliň ýok haýwandan, ya agaçdan, ya da bilemek ýene bir zatdan. Şu dünýä senki bolşalyk, şolara da degişli şu dünýä. Olar Marsdan gelenak. İtem Marsdan gelenak. Gujugan Marsdan gelenak. Alakada Marsdan gelenak. Onam şu dünýede yaradyldy. Şoň üçin olaýalyk gurrunlygyny gitdi başga ýerde aýt, gaýrat et. Men özüm haýwanlary gowuran soň aýdan Türkmenistanyň itleri, pisikleri gyrdylar. Men itim mady. Näse itim öldürdiler. Huy pilot nemelerle. Näme şoň ady bir ýadynam häkimlik näme gelip howlymda itimi besleýän bilet. Ýaňy bir bilet 5-6 aýlyk bolýa ölýär. Ýaňy bir 5-6 aý bolýa ölýär. Bir zat atyp gidýärler iteler. Itin näme günäsi bar o? Şondan soň bilet ýigrenýänler bilet. Geldim şutak bilet Türkiýe geldim. Hayran halyan o adamlar bilet. O derece ýagny deň görýär. Ben şoýalyk görýärdim öz itimi adamdan deň görýärdim. Men şoňdan gurleşýärdim, maňa jogap beren atdy ýöne meni söýýärdi itim. Şu ölenine de gynandım, ağladım. Ende men şu taýda neme bolýanmy? Senden beýik gördüm bolýan. Elbetde men itimi senden beýik görýän. Ol men itim. Şu köçedäki it maňa söýgüsün görkezýär. Üýrenak. Gelene sataşanak. İtse bolup bilmediňmi diýär. İtse de bolup bilen o emir alanyň alýan men bir normal temadan gurulaş sataşmady. Gurulaşjak bolsaň tarabyň belli diýip sen näme tarap belläp berýänçimi sen? Adam islen tarapyny beller, islen zadyny aýdar, islen zadyny eder. Düşünýärmi? Ýaňam men aşakda Maradyň efirine de otuýurum dinläp. Diňe sataşma, aladan sataşmak emirja. Bir ýaşyňdan tonu, boýundan posuňdan tonu bilet. Özü gorkýada bar, bizem gorkmalmy. Bağışlarsın ama sözüm görülmez. Yankı özünün iti bile kıskan ýa-da bar, it görýär bilýän günäni özüm itçe ýok, men itçe gören oklar diýip
Onu sen itten görecek bolýar, sen özüňden gör. O içe görülmeýän bolsaň, içe de ýok bolsaň, sen o günäh. Senin günäh bolmasa, ýani şo jagada itten emedip, sen bäl da men ýanky diýen zalim bolýar da, namart bolmak golun erkek dogry diýip ýalňyş diýin. Seni içe görmän bara, itin heykelini ýasatdylan altyndan seňem iýmegen nerede it bolup bara it tırnak bolup berde sürünüp börsün o. Maset o, maset. Şonu aýtsana erkek gollu. Janlaryň emesi gurrunu etme o iýäniň. Begen atç bolmasa. Begen. Şon ýaly bir gorkun fiýleýärler adamlar ol ýaman alanmokda o çek bolsaň wara gorkunyňa aýtman, gorkmadym etme o. Emir. Wow, yang aýdýana seret ite diýjek o jenewar nada diýe. Kesilýän sesin maksatçan. Ses gelen, Şeňki bir ses gelen ok şuwat. Näme diýdiň ama eşdilmedi. Şeňki donk gelýän ýaly Şuwat gowmy? sesin. Öyle bir zat. Şuwat näl? Bolmada giýip çykaýynmy? Sesin bilýärmi erkekler? Giýip çykaýynmy? Qowmy sesim. Şeydi. Öz ortalığı garşdyryp görmedýän ganjyk diýip ýazsaňda Emir saňa göre men taşşagym bar. Düşünýärmi? Biçilmedik. Men iň monmanda baran ýerimde ha diýip bir gülüp duramak barsam oturýan öz pikirimi mydama da aýdýan. Men pikirimi hiç ýasyny hiç kimin ýüzüme basyp bilmäsin, iki urlaýan diýip. Men öz pozisiýamy belli etdim, baran ýerime şonu aýdýan. Adamlar dinläsi gelse, dinläsi gelmese de fikir edip çykarýarlar meni efirinden. Bu derece ýani. Men öwgüsüp duramak sen ýaly. Erkek bol biraz, erkek bol sözde däl. Ýani şol özüň aýrylan wezipany yaradan seni sana beripdir şu jüllüjüňi. Şoňa münasip bol. Senem çağan ba bolsa senden görüldüler, senden mysalalar şol. Sen çağan terbiýelenjek bol. Nimetme, sen özüňi terbiýele, çağan seni görüp adam bolar. Oğlum evet, göz açtın mı? Ha? Men gakarlanama Emir. Gelip boluksuz gurrun etme. Normal çemden gurrun ataşma bir ýerine. Pozisiýaň belli et, öz pozisiýaňy. Bolly men şu pozisiýany, şu pozisiýaňy tutup otur üýtgemi öwgüsmi? Men ne pozisyon belli demok mu? Men ne iki taraflayın pozisyadamı. Yo bolly öz pozisiýaň belli etdi. Ýylyň pozisiýasyny iýsin bolmasyn. Näpä sen haýsy tarap tutjaň menem. Bir pozisyada olur. Evet, men iki taraf öwüsüp beremok o. Bir görsen sen bir aňar hökümete tarap gepleýän, bir görsen aktivistlere tarap gepleýän, sen öwüsüp oturýarsyň ara. Bolly haýsy ýerde men hökümete tarap gepledim men. Hökümet gowy sikdi diýdim. Şonumy ýalan etdim men. Haýsy ýerde men golladym şu hökümeti. Diýmedin mi gerek bolsa Türkmenistanyň içine gurulmaly, daşynda gurulmaly. Arzyň näme bolsa içine gerekligini sen näme sen Türkmenistanyň taryhyny ýazyň. Atamrata sen çykar goýbermedim sen so. Sen ma aýdan öňe zat üstüňe gyýgyryp zat edip. Evet, atamradyň men çykaran sebäbi. Hakyky noşa taýda sen fikir edip çykardylar. Meni atamrat dinledi. Birinjilikde men atamrady aýtdym. Farhady söýgün üçin ýygynan bolsalar dedim. Onu menem atlardan peýda ýok. Şu atlardan peýda ýok. Evet. Şuňa Sorag berýän, jogabyny dinlejek bolsaň sorag ber. Dinlemejek bolsaň sorag berme. Atamrat men çykardy diýän, men atamrady diýdim.
Eger Farhady ýygynan bolsalar, söýgün üçin diýdim. Siz hem güjükläp oturan bolsaňyz diýdim, şu taýda diýdim. Bir giden merken ýygnap diýdim. Onu menem söýjek diýdim, men söýgdim. Men o taýda atamana da söýmedim. Men şu taýda hökümete söýgdim. Düşünýärmi? Farhady ýygnan bolsalar menem ýygnasynlar diýdim de. Şoň üçin olar göz götünden gorkup çykardylar meni. Dä olar goşadyrnak üçin ne gorkadýa da özüni gowuj edipler. Düşünýärmi? Enen sen soraňa jogap. Endiki soraň beresiň gelse ýene täzeden zapros bolat. Hay evet zat. Sonra da var ki goworyan doğru maydaydı o. Sen nara neme diýsen hem sen goworyan. Nämen goworyan maydayınmy? Sen menýän goworyan düşünjäň. Emir men menýänýär, men sikýärler, tikip duranak, men menýänýär, düşünýärmi? Men sikemem hiç taýdy. Düşünýärmi? Sen meni sikiňi soňumda çykarýar, men sana hiç tögülme. Sen taňa diýemek men. Men özüm arada diýen, seret men menýänýär diýen, men menýänýär. Ýani öwüdüň menýänýäsi, öwüdüň sikýarlyk diýen, hiç kim sikenak diýen, düşünýärmi? Şoň üçin men menýänýär men boljak bolmady diýen. Men öz pikirim özüme degişli. Şu zatlardan peýda ýok, öwüt, düşünýärmi? Oyunla seret utmayan, sen oynamasan utmayan, düşünýärmi? Sen 1% şansın barmy? Ba oyunla. Lotreýa bolsun, luboy oyun bolsun. Ýöne sen şoň gapdalyndan geçip gidýän, sen şansın 100% sen utulýan. Düşünýärmi? Men oyun näse ýyllamär oýnalýanyň, öwüt. Şu oyunun wagty ýok. Men oýnajak, şu ölýänçem oýnajak. Gaýrat et, meni ütköçek bolma. Ütköçek bolsaň meni gelmemeň ýanyma. Özüňe jogap beräý wagamy. Aklyň özüňe ýetäýsin o. Şuňa makly ýetik özüniň köýü men kem ýetik. Sen şeýdi oturanyňdan peýda barmy? Men muşat özüňle söýtýärna. Ýok, maňa da diýemem o da näme peýda bar diýen, näme sen şeýdip börüňden näme peýda bar? Git ondan otur da ýat diýinjiň al. Näme peýda bar, her kim bilen nemedip, nikadif edip, tersine gitjek bolýan, dogruda ýalňyş diýjek bolýan, ýalňyşa dogru diýjek bolýan. Öyle otursun da o. Biriňiz gepleň, biriňiz dinläýin men. Bolýan men dinläýdi amyny sen. Bir soru göreýin. Aýdan. Ýöne erkek bol jogap berbomy? Näme aşağımda yatıp durduğumay maksat ýöne erkek. Al o aşağımda yatıp göre erkek mi gansın men? Ondan erkek bolanok erkek var. Onunla bolanok travestilerde de var ol erkeklerle gıyır. Yani o zat bilen var erkek bolanok. Gıyırlanım içinde erkekten erkek var mesela. Olun bilen gıyır neyan gıyır ne bilen var. Erkek var hakik erkek yatakta erkek var. Yok yatakta hemmek şem erkeklaydı o. Değil mi? Yok şu zatlarda köpüsünde yok şu zatlar. Boş ver. Seradam. Yankı gücü yok. İt pişikler diýdiň, itler vardı. Türk'te itlere berýärler diýdiň ha. Bolýa ite fewnýän ýa-da adama fewnýän. Bizim prezidentimiz sizin arkadaşınız ve arkada Hacı Serdaryňyz mi Gurban berdi fonmeýetiniz. Itin heykelini altından ýasatdy gyzyl kitaba gizmek üçin. Senem berde it Sesin gitti maksat. Haydi ver. Ama Pırtelen arkadan itine yani heykeline altından heykeline. O aydı ver iyiliğini. Yankı diyen seni Türk'ün itini kıskanyan diyen sen prezidentin diyen bilgesine diyen mayağım sen. Sen pulunu, öz pulunu, devletin pulunu, devletin bütçetini. Men prezident de senin prezidentin sol. Öwürgelliğin prezidenti sol. Adam Kayıtbaýyň hem aktivistin prezidenti sol. Maalesef prezidenti. Ölse de sol prezidenti sol. Teret yönemen vara. Men şoň alyp barýan siýasatyny, işini gollanmak. Ol prezidentdir dogry. Ýöne maňa görä işini oňaranok ýalňyş edýär şol adam da. Zanagam Teret, men diýbilýän Teret, mene berde it bolup ber, seni motaýda itin heykelini ýasatýan döwletiň büdjetinden para alyp, pul alyp, biziň pulumuza alyp.
Demelde it bolup börsiyat, ýa-ni iyiliň itini gyskanýar, itiniň iýäni gyskanyp börsiyat. Men diýip bilýän dogry zady. Hayvan kelle iyiliň itini gyskanamok, Ýa-ni şonu gyskandyň ara. Barzada düşün. Şu taýda sen ýene de itten awraýyň uly ýene de öz ýurdunda düşünýärmi? Sen şu ýurdu gör, garyby wara edil deňiz ýaly akwatyr şutaýyn. Görgüljükleriň ne öýü var, sygynar ýaly ne jaýy var, ömür boýy işläp gazanany bedenine ýeten o. Ağam öz ýurdumyz oňra ýalla biz, olaram öz aladasyny Sen etdim, öz öz aladamy de. Maksat şan, näme diýe? Elinde bir messen ba bolsa, elinde bir kär gelýän bolsa, sen hukman premier minister bolmaly ýylan zat ýok. Hemme ýerde de gazanjak pulun gazanyp bilersiň. Men şol manyda diýen. Men hökümetiň hemme ýalňyş tarapama, men hökümetiň ýüzüni tutamak, ýüzüne ýuwamak. Dogry edýän işlerime dogrusundan ýalňyş edýän işlerim köp. Şu Türk'te haýsy birini geplet, ay yegenler, ay nämeler onlar. Taýpyň haýsy yegenlerini görke, oho, Türklerin özleri ulýa. Onlar nerelerde ne iş yapıyorlar, bizim gibi sürünmüyorlar diýip. He. Ütköşük mondan bulan yegenler, bulanky etmeli, bulanky hemme zat sürmeli, hani 100 ýyllygy. Nurana Seret klip çekdi. Men arkamda gurulap koya, indi näme boldy diye. Seri akdyp 100 ýyllygy Turan birligi eýle, beýle naýbad edip, götüňe sikip, bar ýabanjylar sokup sikip goýup otur. Näçe top paket goýup oturlar ha. Saýgar turana Türkmeniň özüň diýip. Hemmesini borçkora gömüp uğradı oturlar. Hawa. Sen hukuk, demokratiya Türkmenistan. Ay näme Turan Türkmen. Ýanky soraga jogap bermediňe. Goý o zatlary geçeli. Ýanky. Sen öljek şu Türkler ay gowy başyňa täjet dursun. Menmi? O ılgap partiýalaryň ol adil ceza diýenmi, adliýe diýen otagylap, ey sen şu jalfaň ýeten o gowşular o. Canagam. Şular birdaday Türk diýen ökten ýeçip çykarýar. Näler öz ýurdun. Seredagam. Öz ýurdun. Sen ellik näme bozgurlukda başga zada da baş vuraý sen. Dinle. Men dinläm sen teres. Men ýene bir ýere aýdýan. Öz halkymyň seredini men dinlä, gepleme. Bolýa, dinlä meni. Sen maňa atdykdyň şu maňa jogap berjek seret. Dinle bir munçuk. Men wara öz aslında öz işgärlerimiz, hukuk goraýjy işgärlerimiz wara. İşine seretmeýän üçin mejbur goňşuýmyň, ýani ýat ýurdun hukuk goraýjy edaralaryna baryp ýüz tutdum. Biziň Türkmenistan'dan maşenstip etýär diýip ha. O maşenstip etýändäňem aýyrdymmy %98'ini ýokmy? Ýok. Men etdim min bolmanda bir iş agam, sen hiç sadam edip bilmediň. Meniň bolmanda 98%-den 95%-ni ýok etdim. Waprosyň mama, men etdim. Nerede ýok etdiň? Getip görlere ýok eden ha. Ýok etmek diýerken wara oýnatýarlar moýun. Kän mümkinýalak. 1-2 sany 3 sany wadyr öňküýalak dolar. Ýekejäňem aýtmadyň çykyp halka şonu. Halka aýtdyňmy şolary bir aýt düşündirdiňizmi? Ýa-ni gidip prokuraturaga da berdiňizmi? Ýani men etdimiň bolmanda şonu başardym ýa-gam. Oň üçin birden bara öňüme Sen ýalyň oňuny gürläp nire näme hyzmat edýäniň men özüm gowulýan maksat. Gowsuz men sen bilen näme agdy deňemen. Kim hyzmat edýän aýtdy. Ojaga spelleňde pikirjikleň men özüm gaty gowulýan. Ala näçe tema nütköt. Aýtlar o. Kirin aýdy bilýän erkinsiň ýani. Pikirimi maksatçan jaňa diýip aýdaýan bu özürlem. Bolýan publika işemen hala mok men öňüm aýtdym. Sizin şekilde aýdyp bilýän mesele ýok men açyk emmelerden. Ýa-ni şu wagt agdyňy deňesen süýnür oturýarmely gepi. Onuň üçin çemaýny ýapalla başga çema açely. Öwüde ýekeje soragma da öwüz. Eşçäň bratok. Eşçän. Adam bilen
adam söwüşen wagty alalaşma üçin haýsy materiallar ullanýarlar? Şoňa jogap berebiljekmi? Soran konkretnize berayda haýsy materiallar urana näil söwüşdi? Nädir? Jaňylydan. Emirjan var. Duysun. Öwer. Opra. Sonra o düşünmedin mi? Yok düşünmedim. Näme material ýene näil söwüşdi? Iki adam uruşdymy, söwüşdümi ýa-da dillenmi, näme etmeli şonu ýaraşdyrmak üçin şonu ýa-ni konkret. Siz söwüşdiler. Şolaryny düşünüp bilen ha. Senem şolary aralamak üçin, şolaryň arasyna sorun çözmek üçin, söz adaşyklygyny çözmek üçin näme material ullanylmaly? Men işte özüm bolsam, ine iki tane adam söwüşen bolsa, men şolaryň içinden haýsy bir paýhasy bolsa, şoňa diýerdim senki ýalňyş diýerdim. Samsyga da diýerdim senki dogry diýerdim. Soň akyllyň çağırynda diýerdim. Men şu samsyň göwün ýykmaýyny saňa diýip senki ýalňyş diýdim. Sebäbi sen şu samsykdan dilini deňedin, sen şoň derejesine düşdüň, diýmek senki ýalňyş. Men dogrudan senki dogrudan bilýän, ýöne sen şoňa söwüşüm üçin senki ýalňyş. O samsyň kan dogry diýerine boldy. Olya ikisem paýgasyz şolaň, ikisem paýgasyz. Onda men samsyk bolýan. Zaten biri akıllı bolýan bolsa, düşünjeli bolýan bolsa, şol uruşy uzaga çekip durman, özüne de kiçilik bilmän ortak dil tapardy. Opşy ýazyk tapyp düşünşerdi. Onu ikisem İçinde samsyk biri bolýan. juda akıllı bolýan bolsa, düşünjeli bolýan bolsa. Yok. Samsyk adam söwüşýär. Akylly adam hiç kim söwüşmär. Daja sportsmenden içine fin edip gör. Ne akıllı sportsmen aýdyp berem men sana. Derkim şoňa tupoy diýe. Ýöne hiç ýerde görmersiň şol adam bir mertebesini peselden. Klitschko. Näil samsyk frazalar bar. Ýöne uruşa gedek galanyna ýaman sivilni, hiç bir oponentini el galdyrýan näler ýüzüne ýüzüne şarp urdy. Adetde Vladimir Klitschkoň ýüzüne tükürdüler fuulen. Gaty kulturyny öňe alyp barýar. Deň bolana ringe çykany näme diýe? Elege diýe. Prosto. Düşünýärmi? Ene şo taýda görkezýär paýhatyny. O politika tarapdan tupoy söz ýok. Gurlap bilen adbitmos, ýöne. Sportiv tarapdan. Конечно, sen Klitschkoň aňarsa politikdar olo. Onun simýasy politikda on aňarsy ejesiniň tarapynyň aňarsyň sen nemesini okap görmedingmi? On aňarsy hökümetde işläp bilen o kök aňardan gelip oturýar. Sen onu näme garaşaň o Klitschkoda? Vayenni qakas, vayenni ejet vayenni. O özüne vayenni bolan. Hawa, başga näme garaşaň sen? Vayenni tohumdan, vayenni ailesinden emele gelen Klitschko. Ona näle terbiýe berler? Seret düşünmedim sen. Terbiýe sen çağa, on mäşasy terbiýe berip bilen. On mäşasyn soň sen çağa sen terbiýeni dinleme, anan aýmaga. Ne çağaň ba bolsa on mäşasyny görürsiň, on mäşasyn soň sen taňa prosada koyup gel. Çağany başdan gelini ýaşdan ýeler. O diýarlar ýa terbiýe bersen, şo dursuňa gidýändir çağa. O Şoň üçin kiçilikde önemlidir çağa terbiýe bermek. Ona tutmanda ba, başga hiç ýeri ýok ona akylly. Özüň terbiýelemeli, birinji oçur, özüň terbiýele, çağa saňa görä bolýar. Sen şo kiçilikde çağany terbiýelemesen, şo terbiýe görmedi, hiç il vaspitaniýa görmedi. Şo çağa nädip özüň terbiýelemeli? Düşündürýän men sana, deret şo qaqa, şol çağa öz qaqasyna seredýär. Ýagny şo qaqasy çağasyna dost bolmaly. Düşünýärmi? Sen istek gelen bu dünýä, ol sen istek, sen qaqaň sen istedi, sen şu dünýäge getirdi. Diýmek sana terbiýe bermek zorunda. Özü okamaly, özü öwrenmeli. Qaqaň şaltay baltay bolsa, onunla munna ýygyp görünmürse, çağaň näle bolup, näle çağa ýetişdi. Evet, men şonu aýdyp durna.
kakasından terbiye alýan kiçilikde. Normal ata bolýan bolsa çağasa terbiye berýärmi? Berýär, dogry dälmi? Dogry däl emir. Teret 3 Näme ýaşly dogry? çaga gurläp bilýär, ýazyp pozup bilýärmi, okap bilýärmi 3 ýaşly çaga. Bilena. Diňe görüp öwrenýär, düşünýärmi? Men şumat özüm alim bolsam, Men sana kiçilikde terbiye özüňi näle taraplaryň görkezip men şonu aýdyp men özümde bar şumat mümkinçiligim bolsa da men size düşünürjek. Men näme derdim? Şo hiçde şu dünýäde ýok şu eksperimentde. Men alardım 50 sany çağanly bir adamyň görmejek ýerine ýerleşdirirdim. Yani gitlerim diýip bilersiňiz, ýöne men şu dünýä üçin ederdim. Yani 50 sany bir jinsli çağany, erkek çağany, 50 sany gyz çağany. Bir ýerde, bir ýurtýalyk bir ýerde ýerleşdirirdim. Şolar görmesin, ulyny, kiçini, erbedi, ýamany görmesinler. Nädip ýetişýär şolar. Şolar instinktiwni 50 sanagym garşylyk goýardym. 20 sanagy aýar, 20 sanagy gyz çaga, 20 sanagy oglan çagany goýardym. Birinji gruppada oglan çagalary görerdim. Şu oglan çagalar näle ýetişýär? Ýani ise gören aklar. Şu taýda näle gruppirovka bar. Özara saýlaşýarlarmy, güýçli zat bolýarmy? İkinci toporda gyzlarda da şol zady görerdim. Yani birine düşmançylyk barmy? Üçüncü toporda da görerdim. Erkek çaga höwese topulýarmy şol zatlara, aýallara, şunu edeýin zat köpeleýin, bam şu içinde okyýy, näde maşgala gururlar şol zady öwrenerdim menle. Özüm bolsam. Onuň şoňa görä psikologik portret düzüp bolýar adamy. Naprimер, diýeli, kiçilikden maşgalasyna baglymy ýa-da adamyň özüne baglymy? Yani çağan. Şu taýda şo emme zat çözülýär şo meseleler. Emir ýalam aýtdym men sana. Bir sorag berýär, da kança diňle. Ondan soraň, ikinji soraň ber. Gelaýtärden, gelesiň else. Maksat näme aýtjaklar? Ýok, ýok. Şuňa hakyndan çykýan den bar. Ey boşlay özgürler. Aýtjakadyň. Şoňa zatlar düşünüm däre bir ilmi zatlary düşünüm däre bilýärmi? Näme? Özgürler. Adamlara özünden kemçilik gözläni okda bara diňe başgalaryny eleştirýär-da, o diňe başgasynyň kemçiligini gözläp başgasyna akyl öwretjek bolup diňe jyljaşýar-da. Özüň we bilýän adamlara özüni terbiýe edip bilýän adam, özüni oňurýan adam, öz kemçiligini bilýän adam, ýani özüni bilýän adam mara özüni tanaýan adam. Akyllydyr diýär-de, bilneme, alymdyr diýär, özüni tanaýan adam. Başgalaryny tanajak bolup eleştirýän adam diýär, jahildir diýär-de. Jahilligiň bir görnüşi de özünden gözläni okda kemçiligi hiçem özünde bar diýen okdur. Yani kim bolsa bolaýsyn, näme şey değişli, ýa-ni emire birinji değişli. Özüňden gözläýär, wagym o kemçiligi ýekejek edegen boldy, ömrüňde bir gerek ýaşyň gelipmiş, soňuna ýetip barýan. Diňe iýiliň gurruny, iýiliň kemçiligi, iýiliň problemasy, iýil akyl öwretjek bolup, ilki men kim diýip soraýar o özüňden. Hemme şey değişli. Yani men kim? Men näme ýalňyşym ma? Şu dünýä men näme berip gitdim? Şu dünýäde ýaşadym, zat etdim. Yani şu dünýä üçin peýdaly, akylly başly çaga ýetişdirdimmi? We men näme etdim? Bu dünýä gelliň gitjekmi? Şu duruşuňa gidersiň de ölüp, gelliň gelmediň bir köpük bolup gidersiň. Iň bolmany akylly bir goşgaý to iň bolmanyna bir wagt et bir zat ede. Diňe iýiliň kemçiligini gözläp zat, öz kemçiligini gözle, özüňi düzet, özüňi terbiýe et we çağalaňdan şonu terbiýe edersiň. Ýani özgärler dogry bellek geçdiň. Çağalaňyzy diýe terbiýe etjek bolup diýe kösenmäň diýe. Siz ilki özüňizi terbiýe ediň diýe, çünki siziň ruhuňyzdan emele geldi diýe. Sizden dören çaga siz ýaly bolýar. Özüň hiç zat bolup, özüň alyp bok, ýani hiç kim bolup çağaňa da sen eýle bol, ana planyň çagasa meýle bolupdyr, beýle bolupdyr. Diýme ol planyň çagasy däl ol. Sen çagaň ol, sen bolýar. Sen iýiliň çagasyny örnek berip, ony mysal berme. Ol sen çagaň ol, sen mysal alýar. Beýdip çagany terbiýelep bilmeýän. Özüm kim diýip soramaly ilki. Ay, ber özgürler bolum.
Aýdyrada maksat telefonyna ulaşdyryşma. Şon ýalak watandaşlar, illeşler. Yani iyiliň kemçiligini gözlemek biziň bara türkmen halky, türkmen milleti bara diňe gep, gıýbat, başgasynyň problemasy, başgasynyň kemçiligini gözleýändir. Ýöne bara adam ilk öz kemçiligini gözlemeli, özüni düzetmeli, özüni oňarmaly. Iyiliň kemçiligini gözläp bara öz kemçiligini, izadyny gören o. Diňe gıýbat, gep, gurrun, yani bulam näme sebäpden gelip çykýar? Yani kitap okumaz boş wagty. Bilim, ilm hiç şeýle peýdalat etmez. Diňe şoňa öwrenişipdir biziň halkymyz. Diňe köçäň garadyna oturup geçeni at takyp, öz arkasyna, öz sırtyna sereden okda, diňe iyiliň gıýbaty ne diýär? Men kim diýen ok ýa-da çagasyna terbiýe berjek bolsa, ana planyň çagasy bar, planyň ogly, ana şon ýaly boldy. O planyň çagasy bolup bilmez, ol sen çagaňa sen özüň terbiýele şoň üçin özüň görelli bolmaly. Çaga diýilýän ada. Çagaň ýa-ni terbiýesiz bolsa, çagaň bar näme bolsa, onu özüňden gör. Çagaňa söwme ýa ejesine söwme, atasyna söwme sen ne güne. Men çagada bir kemçilik bolsa, men kakasyndan, ejesinden görýän günäni. Sebäbi ol çaga, soňa näil terbiýe beren bolsaň, nähil görelli beren bolan bolsaň, edil çagaňam senden görelli alýar. Eşdenim terbiýem däldir diýe, görenimdir diýe sen aýdyp terbiýe berip bilmeýän, dige görkezip bilýän, görelli bolup bilýän. O kadar. Başga bir ýol ýok. We üstüne çaga has akylly başly bolup ýetişip biler, senden hem akylly bolup biler. Yani ýeňse ogul gözüň rahat ýumyp gitdiýe Kerim Burhan nefes. Yani dil bilen näl, iş bilen niýe? Sen käwre has fitrek huş bilen ýeňse ogul gözüň rahat ýumyp git. Diýe-de opşy. Maksat sen özüň barada aýdyp beräýdi, näme boldy, nälik boldy. Şu oglanlar video çykarpdyr, maksat tutuldy zat diýip on. Menem yalan ýanmyn mara. Ýazyşyp durýan gulýalak diýänmin. Ýok, Ýok, yalan. neme? Dogry aýdýan, deme ýazyşdym men dogry. Ýazyşyp bilýärdim. 2 günjü oturdum-la ýöne. Kimlikde bir problema çykdy. Yani çözdük, yani erti çözer, ne tip bolsa. Onuňa ullokan zat ýokla. Ýöne neme dipdirler da şu taýda bir 3 tane adam bilýärdi, opşoşuň içinden biri şonu eýem ýetişipdir da, bilýärmi? Jaň edip durkam, jaň etdim birine şu taýda jaňlaşyp durkam, sesim zapis edilip, o polisiýaň nemesi adam montaj edilipdir la o taýda. O polisiýaň nemede zatda tutulanma bar, o men onuň ýerde ýok. Ol ýörüýte ýasalypdyr. Men birine jaň etdim, şu taýda da soň polis bir zat diýdi, şoňa jogap berip durdum bolýan. Şonu uje zapis edip alypdyrlar da, montaj edilipdir. Yani 3 adam da şu taýda kimin edenini toşuny bilenmok edipdirler şonu. Ýa gördüm men onu. Tutulup zadym ýokla ýa. Dostum tanajak bolsaň, gowgunny tanamaýan sen dostuňy, maksat şan. Dostuňy Öýgella. tanarsyň. Bagışlarsyň şu agalamyň özüň edýär, şoň bilen gürleşýän any ala dedendir näme. O zaman Bolýa, maksat şan alkyn. Salam aleyküm. Gowma öz geldi. Ýagdaýlar. Sesim gelýärmi? Şirali Sadykow. Salam aleykum. Giçaş. Bolna. Öz geldi.
Dayım canı da. Paka telefonuna cevap versen neme dersin? Gelirsin elin boşan. Ne şeyle doğanlar. Maksada istat bolmanlar gülyalık gelip bir dokumentin düzü bolsa hiç kim istat diýme. Şuloğlanım alıp bir kimliğe malya men alıp bilmedim diýip birinin ayağından atılışman käbir doğannamy diýalyk ene pasport alıp dırdaat diýipler. Prokuror yüzlenip bermän. O pasport hiç kimde de yok, значит hiç kimde de bolmaýa. Ýöne oturum birini ba bolsa, значит sende de bolup biler şu oturum. Biri alıp bilen bolsa şu oturumy senem alıp bilersiň. Biri bir atış edip bilen bolsa senem edip bilersiň. Şoň ädigin geýip geçden şo ýoly. Şoň iýen çöregini, şoň çeken zähmetini sen çeksen senem gadanyrsyň. Tak što bir edipdir, birini ba, menne yok, ol bir boş vurrun men üçin. 2020'den öňdäki gelenler aýdan. Uşdan öň 2020'de uşlaşdy, 2022'den öň, pardon, 2020'den öň emmekşäde berilýärdi. Şo belli bir ýerlerde berilýän elbetde o berilmeýän bilýän. Ýöne başga ýere gidip alyp bolýardy şonu. Sen alyp bilmedik bolsaň sen problemaň ol. Sen çözüp bilmädiň şo problemany. Sen diýmek ýeterli pul ýygnap bilmädiň. Äger hasabyny akdan bir 200 000 lira ýatyryp gorkadyn men pulumma jaý aljak, maşina aljak, şu aýdan ýatyrym etsek zat diňledip bolýar şular. Sadık Şirali zaprosun gelýär, kabul edýän ýokaryk çykaňa. Bam gelecek koşulcu. Gelecek koyacak yok bolsa men efir yapayjak ýuwaş-ýuwaşdan. Janyňyz sag bolsun watandaşlar. Görjeňe gowulyk bolsun. Görüpçilik etmeň. Yani görüpçilik aslında bizde bir türlü gödök ýalyk çykka türkmenlerine ýöne orus diline terjime edende zavist bolýar-da görüpçilik. Yani çorne zavistva i bele zavistva. Şol bele zavist bolanyny gowdat şol. Yani bir adamyň güýçleri ýaşadat. Şunu menem etjek, şunu menem başararyn diýipler. Plany başaranmasa menem başararyn diýipler. Yani bele zavist bolýar. Yani çorne zavist plan edipdir, haram ogurlandyr, berendir. Yani ýene bir zaýdan şu çorne zavist bolýar. Yani görüpçilik. Şoň şu şol bolma, başardyňyzdan, ýagşylygyň edeniňizden diňe sen bil, başga hiç kim bilmesin. Awa. Iň soň götü açylar bir gün, ýeň eden ýagşylygyny sen öreňden soň bilinir. Awa, bilinmesin hiç onman, Allah biler. Awa, yaradan biler. Okan bilimiňizi ösdürin. Bolup başga diýjek zadym ýok. Sag ol.